Liwap vilayatynyň şäherleri we kiçirek ilatly ýerleriniň en çemesi soňky günlerde elektrik togy bilen kadaly üpçün edilmeýär. Yerli ýaşaýjylar ýaşaýyş çaýlarynda we idara binalarynda togyň ýyzly öçüp durýanlygyny we günüň uly böleginde bolmaýanlygyny aýdýarlar. Elektrik togynyň kesilmegi şu aýyň başyndan bäri dowam edýär we ilatly ýerleriň suw üpçünçiligine hem täsir ýetirýär. Adatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä Hojambaz, Halaç, Köýtendäg, Çärjew, Taýat etraplarynda hemde Türkmenabad we Seydir şäherlerinde elektrik togy günüň dowamında adyndan 4-5 kedek öçürilýär. Bu ýagdaý ýaşaýjylaryň durmuşyna agyr täsir ýetirýär. Her gün bir näçedik togy kesýärler. Öýümizde diňe bir sowadyjy bar, olam köýdi. Täzesini almagy mümkinçilik ýok diýip Seydir şäheriniň ýaşaýjysy Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Elektrik togy Sebitdäki saglyk idaralarynda hem öçürilýär. Howanyň 45 gradusa çenli gyzýan wagtynda medisina idaralarynyň işinde uly päskelçilik görýär we hassalaryň saglygyna hop awanýar. Türkmenabaddaky saglyk öýleriniň birinde işleýän Maşgala Lukmany Adatlyk radiosy bilen gurrundaşlykda şeýle diýdi. Saglyk öýüniň içinde örän ysy, hassalaryň nowatda köp durmagy ýagdaýy has hem kynlaşdyrýar. Hipertoniýa we ýürek damar keselleri bilen ýüzbeýiz bolýan raýatlar üçin bu ýagdaý howply, kondisionerler hem işlemeýär. Dip Lukman aýtdy. Hojambaz etrabynyň saglyk işäriniň maglumatyna görä soňky günlerde ýürek damar keselleri, infarkt we insult bolup hastaxanalara getirilýän adamlaryň sany artypdyr. Soňky 5 ýylly tomusy güýçli ysy sebäpli ýürek damar keselleri bolan adamlaryň ýagdaýy agyr bolýar. Bu eýem adaty ýagdaýa uğurly. Tok öçürlenini hipertonikleriň we ýürek yetmezçiliginden ejir çekýänleriň hastaxana düşýekdigi öňünden belli bolýar. Dip saglyk işgär aýtdy. Liwap vilayatynyň bir näçe etrabynda we Türkmenabadda elektrik energiýasynyň üpçünçiliginiň ýygyderlik ketilmegi iýul aýynyň başyndan bäri dowam edýär. Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjylary elektrik energiýasyz oňuşmaly bolýanlygyny, hatda toý dawarasynyň garankylykda geçirilýän halatlarynyň hem bolýanlygyny aýdýarlar. Dün tansymyň toýu boldy. Saat 14-de gelini öýe getirdiler. Sondan soň tog üstü. Ertir daňdany çelni bermediler. Dip Türkmenabadly ýaşaýjy 6-njy ýylda gurrun berdi. Yerli häkimetler togyň kesilmeginiň sebäplerini düşündirmeýärkä, bu ýagdaý könülşen infrastruktura dethalarynda döreýän ňazadlyklaryň fonunda ýüze çykýar. Yerli çeşmeleriň maglumatlaryna görä soňky bir hepdäniň dowamında diňe Türkmenabad şäheriniň özünde 7 sany transformator ýanypdyr. Himikler köşkünni, Bahar mikroraýonuny, 3-nji kwartally Demir ýolçular mikroraýonuny bir näçe transformatoryň çydaman odalanlygyny gördük. Elektrik edaralaryna jaň edenmizde diňe garaşyň. Tiz wagtdan tok bolar diýerler. Olar hem elimizden näme gelsin ýaly jogap berýärler. Dip ýaşaýjy gurrun berdi. Tok yetmezçiligi owy ýerlerindäki ýaşaýjylaryň agyz suw bilen üpçünçiligine hem yaramaz täsir ýetirýär. Owamyz merkezi suw ulgamyna çatylmadyk. Agyz suwuny elektrik nasos bilen ýerden çekýäris. Tok bolmasa suw hem ýok. Dükanlardan satyn almaly bolýar. Häzirki ýagdaýda dükanlar suwun bahasyny hem ýokurlandyrýarlar. Dip Çärjew etrabynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Liwaplylar elektrik üpçünçiliginiň durnuksuzlygy diňe bir gündelik durmuşy kynlaşdyrmak bilen çäklenmän maşgalalara uly madde ziýan ýetirýänligini belliýärler. Öýlerde sowadyjy enjamlaryň köýmegi we azygyň zaýlanmagy, dükanlarda haritlaryň bozulmagy ýaly ýagdaýlar her bir adama täsir edýär. Emma Liwaplylar häkimetler tarapyndan düýpli çözgüt we çäre görülmeýänligini aýdyp nägile bolýarlar. Adatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan ýaşaýjylar togyň öçmeginiň diňe şuun dören mesele däldigini soňky ýyllarda göz we gyş patyllarynda hem şeýle kemçilikleriň ýygyderli ýüze çykýanlygyny belliýärler. Tomus aýlarynda ilatly ýerleriň elektrik energiýasynyň üpçünçiligi has hem yaramazlaşýar. Şu tomusyň başyndan bäri togyň öçmegi bilen bagly ýagdaýlar paýtagtda Balkan vilayatynda we elektrik energiýasyny öndürýän esasy karhanalaryň ýerleşen ýeri Mary vilayatynda ýüze çykypdy. Elektrik energiýasyny ençeme ýurda eksport edýän Türkmenistanyň hökümeti öz içerki ulanjylaryny tok bilen üpçünçiliginde ýyllar boýy gaýtalanyp durýan problemalaryň sebäbini resmi taýdan düşündirmeýär. Türkmenistanly oglanlaryň, ýaş ýigitleriň ýetmezçiligi inni ençe meýilbäri ýitileşýär. Gyýygenler erkekleriň az bolmagyndan arada galýar diýip Adatlygyň habarçysy habar berýär.
Anonimlik şertinde gurlaşan bir näçe gyzyň tasdiklamagyna görä, bu ýagdaý gyzlaryň käberiniň janyny kastetmegine hem sebäp bolýar. Ýigitleriň sanynyň kemelmegi gyzlaryň durmuşa çykmakda, maşgala urmakda uly kynçylyklar bilen ýüzüňiz bolmagyna alyp gelýär. Ýurtdaky maglumat ýapyklygy berk döwlet ýendigurasy bu urdaky sanlaryň aýan edilmegine ýol bermeýär. Häzirki wagtda durmuşa çykmak üçin uly kynçylyklary başdan geçirýäris. Oglanlar öňem azdy. Ýagny biz orta mektepde okamyzda haýsy sınıpa seretsek 30 okuwçy bolsa, şonuň 7-8 sanysy oglan bolup, galany gyzlardan ibaratdy. Oglanlar orta mektebi tamamlap ilki harby gulluga gidýärler we gelip köpüsi daşary ýurtlara okamaga ýa-da iş gözlemäge gidýär. Dip adynyň aýdylmadylygyny soran gyýda aýtdy. Häzir boýdaşlarymyzyň arasynda biri durmuşa çyksa, biz öňünden onuň öýüne ýygnanyşyp, bize de Allah ýetirsin diýip dilek edýäris. Boýdaşlarymyzyň arasynda gonamçylyklara ziyaret edip, ýigit tapaýyn durmuşa çykaýyn, bagtym açylsyn diýip dilek edýänler hem bar. Deyip adatlygyň söhbetde şaýtdy. Onuň sözlerine görä, ýigit ýetmezçiliginiň üstesinde ýurtda ulalýan deňsizlik, goly uky maşgalalar bilen gurply diýilýän maşgalalaryň arasyndaky tapawut hem ulugylar üçin uly mesele öwrülýär. Häzir gurply maşgalada doglan bolsaň, gözüň çaşy bolsa da gudaçylyga gelýärler. Oglanlar baýlyk üçin gudaçylyk gurýar. Käbir gurply hojalyklar gyzdyňa özleri ýaly gurply hojalykdan bolanda garyndaşlyk açýarlar. Häzir biz ýaly iýjegini, geýjegini zordan tapýan adamlaryň çagalary bolup doglan bolsa kyn. Gününi aýlap bilmeýän hojalyklaryň çagalary barada gürrüňem etmäýin. Dip Adatlygyň söhbetdeşi kemsenip, boynu buruk karly ýaşaýan çagalaryň hem az därligini sözüne goşdy. Öňler tiri taýpa ýydarlanyp, gyz beýleki taýpalara berilmezdi. Ýagny biz sopular, diňe sopular bilen garnaşlyk açjak diýip gyzlary halasyp göwünjeň bolsa-da bermezdiler. Häzir tiri taýpasyna seretmegem garly diýip bir gyzyny diňe daşary ýurtla durmuşa çykjak diýsen, kän halamaýanlyklaryny aýtdy. Biz daşary döwletlerde durmuşa çykjak diýsek, näme durmuşa çykmagy türkmen tapmadyňmy diýerler. Hawa tapmadym, tap birini, menim il deňinde durmuşa çykjak diýsen, ýene özüňe günäkärläp, sen dürüst düzüw gezen bolsaň, aýagyňy gyşyk basmadyk bolsaň, saňa da gudaçylyga gelerdiler diýerler. Men öýdenem çykamok, oglanyň elindenem tutup göremok diýip öz päkligini subut etmekçi bolsaň, siz ýaly ýere bakandan ýer gorkar diýip ýene biz günäkärlenýäris. Diýip adatlygyň söhbetde şaýtdy. Adatlyk soňky döwürde daşary ýurtlara şol sanyny türkiyeli erkeklere durmuşa çykan onlarça Türkmenistanlylaryň Türkmenistanda ýüzüňiz bolan kynçylyklary barada habar berdi. Egerde gyz bir oglan bilen halasyp, soňra ol oglan başga birine öýlense, onu o gyz öňem planyň ogly bilen söýşen diýerler. Şeýdip bir gyzyň ady da aýlanýar. Bu ýagdaýa düşen gyzlaryň arasynda soň öz janyny kastet diýenler hem bolýar diýip gyzlar adatlygyň habarçysyna aýtdy. Emma ýapyk jemgyýetde bu ýagdaýlaryň sebäpleri barada açyk gurrun edilmeýär. Mollalar ol gyzyň ýyzyna gara düşdi diýip öwrenmeli, derin elmeli meseleni düşündürüşsiz yapmagy kömek edýärler. Netijede kyn ýagdaýa düşen ýaş adamlar öz öňündäki agyr durmuş synaglary bilen ýeke goýulýar diýip synçylar aýdýar. Gyzyň ýagdaýyny düşünmän oňa basyş edýän. Senem beýdip oturma, çık da git diýip gyzyna her gün azar berýän inatalar hem bar diýip bir gyz aýtdy. Bu hili basyşlar gyzlaryň öň öýlenen oglan bolsa-da, ikinji aýal bolup barmagy hem kaýıl bolmagyna alyp gelýär. Öňler oglan öýlenip aýrylsan bolsa, özü ýaly adamsy ýok bolan, ýa-da aýrylsan gelin alardy. Häzir ýaş gyzlar oglanyň ýaşy özüninkiden has uly hem bolsa, durmuşa çykmagy razy bolýarlar. Öýlenip çağlaryny taşlap daşary ýurtlara işlemäge giden adamlar aýarlaryny hem ýanlaryna çekmäge synanýar. Diňe ýaş gyzlar däl, eýsem gelinler, ýaşy bir çene baran aýarlar hem bilim dulgarlyk diýip daşary ýurtlara, ýani ýoldaşlarynyň ýanyna gitmekçi bolýar. Emma döwlet olaryň öňüne emeli päsgelçilik töredýär diýip adatlygyň söhbetdeşleri häkimiýetleriň çagalary enatalaryna garşy gural hökmüne ulanýanlyklaryny, ýani olary uçar mendilinden göýbermeýänliklaryny gurrun berdiler. Migrasiýa işgärleri gitsek adamlaryň çagalaryny ýurtdan çykarman aeroportda alyp galýar.
Munuň sebäbi egerde bir maşgalany tutuslugyna çykarsaň, onda dasary ýurtlara giden adamlara dil çykar. Biziň aýplarymyzy arkaýyn açarlar. Eger maşgaladan birini alyp galsak, onda alada ederde hiç zat gürlemez we her aý ýurdumyza Amerikan dollaryny ugradar. Deyip anonimlik şertine gurlaşan howpsuzlyk işgäri migrantlaryň çağalarynyň zamun ýaly alınıp galynmagynyň sebäbini düşünürdi. Sewitdäki beýleki ýurtlaryň migrant erkekleri ýylda bir näçe gezek öýlerine gelip gitse ýa arkaýyn çağalaryny ýanlaryna ýygnap bilse, türkmenstanlylar köplenç ýyllaryna onlar çyýlap dolanmaýar. Bu ýagdaýyň sebäbi Aşgabatdaky hökümetiň raýatlaryň hereket azatlygy hukuklaryny ýoguz çäklendirmegi we agyr korrupsiýa bilen düşünýärler. Azatlyk bilen gurlaşan ýaşaýjylaryň biri tanyşlarynyň eýdiňe haçan geljek diýen soragy hiç haçan nip jogap berýänliklerini, özüňiz ýurtdan çykmagy arzu edip, zagran pasportlaryňyza, mollalaryňyza dem saldyrýarsyňyz. Haçan görseň bergide, ýurtdan çykmak üçin prosentde pul alyp, para berip çykmaly bolýarsyňyz. Öň gözümiz bilen görüp gaýtdyk. Bizinni maşgalamyzy alyp çykmagyň uğruna diýänliklerini görüň berdi. Häzir daşary ýurtlaryň birini işleýän migrant türkmeniň sözlerine görä, ýurda dolanyp baranlar gördü. Ol ýerde uzakly güni işläp, zordan 100-120 manat gazanyp bolýar. Ol pul her günkü azyny satyn almaga ýetýär. Sähel bir zat edip bolanok tutugyna düşseň, jerime ýetseler, onu tölemek üçin 2 günne gazanan puluny iýmänçmen jemläp bermeli bolýar. Türkmen häkimetleri ýylatyň ýüzüýiz bolýan kynçylyklary, kanunyna kepillendirilen adam hukuklarynyň tas ähli boýunça bozulýan wagtda çykýan habarlara açyk reaksiýa bildirmeýär. Ukrainanyň 2 gün izini eden dron hüjümleri Russiýanyň howa giňişligindäki gatnawlaryny epetli derejede bökdedi. 6-njy iýulda Moskwa we Sankt-Peterburg şäherleriniň iň uly howa menzillerinde uçuş çäklendirmeleri girdildi. Russiýanyň transport ministrliginiň maglumatyna görä, uçuş howpsuzlygyny üpsün etmek üçin girdilen çäklendirmeler sebäpli ýerli wagt bilen saat 18:00 çelini 400 goly uçuş ýatyryldy. Şeremetyevo aeroportunda yerli wagt bilen saat 18 çelini 171 uçuş ýatyryldy. Mundan başga da 56 uçuş 2 saatdan gowrak gijikdirilip, uçmak üçin ruhsata garaşar diýip ministrlik habar berdi. Sankt-Peterburg şäherindäki Pulkovo aeroportunda 90 uçuş ýatyrylyp, ýene-de 37 uçuş 2 saat gowrak soňa tüýşürildi. Ministrliň habarynda Ivanovo, Kaluga, Kirov, Pskov we Tambov şäherleriniň aeroportlarynda hem uçuşlaryň wagtlaryň saklanandygy ma'lum edildi. 7-nji iýulda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin transport ministri Roman Staravoyty wezipesinden boşadyp, onuň ýerine Novgorod oblastynyň öňkü gubernatory, transport ministriniň ornbasary Andrey Nikitini belledi. Staravoytyň wezipesinden boşadylmagynyň sebäpleri resmi taýdan aýdylmady. Käbir yerli habar seristeleri Staravoytyň çalşylmagyna bir näçe ay bäri garalandygyny öňe sürdüler. Emma bu maglumatlar resmi taýdan tasdiklanmady. Moskwanyň häkimi Sergey Sobyanin paýtagty tarap uçan 6 Ukrain dronunyň urulyp ýok edilendigini ma'lum etdi. Emma ol ziyan ýa-da ýitki barada jikme-jik maglumat bermedi. Şeýle-de yerli häkimetler Sankt-Peterburgyň we Kaluganyň goloýunda hem dronlaryň atylyp düşürilendigini habar berdi. Belgrad oblastynyň gubernatory Vyacheslav Gladkov Ukrain dronlarynyň terhetdäki sebitlerinde 2 adamyň yaralanmagyna sebäp bolandygyny aýtdy. Russiýanyň Gorunlyk ministrligi 7-nji iýulda geçilen gijede 91 tane Ukrain dronunyň ýok edilendigini öňe sürdi. Ministrliň maglumatyna görä, iň köp dron Belgrad, Kursk we Lipetsk oblastylarynyň üstünde ýok edildi. Bu wakalaryň izi bilen 7-nji iýulda geçilen gije Russiýa hem Ukrainanyň bir näçe sebitine ýene-de darbalary amala aşyrdy. Ukrainanyň harby howa güýçleriniň maglumatyna görä, Russiýa Ukrain territoriýasyna garşy jemi 101 tane piloty teristäni, şol sanda Sahet kıtımly we aldawçy imitasiýa dronlaryny, şeýle-de 4 tane S-300, S-400 kıtımly raketany atypdyr.
Ukrainanyň howa hüjümünden gorunys güýçleri yerli wagt bilen saat 9:30-da çelindi. Rus dronlarynyň 70 tanysyny ýok edendigini habar berdi. Olaryň 58-i atylyp düşürilip, 17 tanysy elektron töwüs ulgamlary arkaly ziýansızlandyryldy. Muňa garamyzdan Ukrain harbalarynyň maglumatyna görä, töwüs dronlary ýurdun çägindäki 10 tebite zeper ýetirdi. 7 günjekde bolsa dronlaryň galındalary ýere gaçdy.